haýyr ýagşy, habary kimden al, Çar dagly Çandybiliň hany soltany Görogly begden al. Çar dagly Çandybilinde Kerogly beg diýen bir är döräp, atarmanlykda, çaparmanlykda, aşrynanlykda, batyrlykda, uruşbazlykda, göreşbazlykda, pälwanlykda, bagşy-sazandarlykda munuň öňüne çykan adam bolmandyr. 40 sany ýigidi bardy, baştutanyna Sapar Märem diýip at berdiler. Görogly begiň Agaýunus perizat diýen perizat aýaly bardy. Öwezjan diýenem kyýamatlyk ogly bardy. Günlerde bir gün Agaýunus perizat Göroglynyň raz wagtynyň hoş wagtyna dogurlap, Haw, Görogly beg, ozalda oglum ýok, gyzym ýok, perzendim ýok diýip gezer erdiň. Allatagala märibanlyk kylyp, Weýeňňäm şäherinden Buldur gassap baýyň ogly Öwez jany özüňe kyýamatlyk ogul edindiň. Al indi bu-da on ýedi, 18 ýaşyna gadam basyp barypdyr, heý, muny öýlendirmek, illendirmek seň hyýalyňa gelenakmy? Pah, pah, perizat şu gürrüňi ýaman gowy tapdyň-ow sen. Hany Öwez jana mynasyp gyz bu yklymda barmy? Aýt, nirde bolsa äkeleýin ony diýdi. Al, Kerogly beg, men saňa Öwez jana mynasyp gyzyň nirde bardygyny anyklaýyn diýip, özüňe belli asly perizat bolansoň, dyrnagyna seredip bir dogalar okap oturan wagtynda 18 000 älem-jahanda boljak, geljek zatlar perizadyň göwnüne aýan bolyp duran eken. Hälki dogany okap, başam barmagynyň dyrnagyna seredip, Haw, Kerogly beg, al seniň Öwezjan ogluňa mynasyp gyz. Gürjüstan ýurdunda Leke patyşanyň Lek Gülruh jan diýen bir gyzy bar, şol muňa mynasypdyr. Misli asmandan bir alma ýere gaçaga-da iki bölünse, ýar Öwezjan, ýar Gülruh jan bolyp durandyr Kerogly diýdi. Görogly şu ýerden-ä munuň ýol yzyny hemme baryş-gelşini salgy alandan soň, 40 ýigidi bilen, perizady bilen hoşlaşyp, Al ýigitler, perizadym, al indi men şul Gülruh janyň yzynda heläkçilik çekmesem indi bolmaýan boldy. Diýip, 40 ýigidine garşy garap, bir gözel alarman Öwez janyma. Toý şaýyny tutuň tä men gelinçäm. Bir habar iberiň hana sultana bolsun gullugynda tä men gelinçäm diýip, bäş keleme söz aýdyp duran eken, gör bak näme diýerkä. Ýar ýehigeley, bir gözel alarman göz jahanyma gellewi. Toý şaýyny tutuň tämen gelinçäm gel. Ewi gelinçäm gel. Bir habar iberiň hana sultana, bolsun gullugynda tämen gelinçäm gel. Ewi gel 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 gel. Aý bir habar iberiň hana sultana Bir bir toý tutuň älem galsyn haýrana gel haýran eý haýran eý haýrana wah eý haýran eý Günde 40 guzyny çekiň bir ýana gel bir ýana Iýsin goçy ýigitler tämene gelinçäm gel gelinçäm wah hey gelin Ha bile düşman bolan Reyhan Arapdyr. Pir bolmasam merdiň işi harapdyr. Harap ey harapdyr. Harapdyr wah ey harapdyr. Şişde kebap piýalada şerap şerapdyr. Içiben mes boluň tämen ey gelinçäm gel gelinçäm gel hey gelinçäm. Aý Kerogly beg saňa kadyr suhan ho ho Bil bagladym bir ýaratan Allaga geleý Allaga Aý goý göripler bolsun bagry girýana toýun tutsun iliň kämin ewi E gelinçäm geleý Ha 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 hey Heserdeşim, basyrdaşym, hem gardaşym ey, el atym gel, dor atym gel, ey, taý atym. Ey. Görogly beg bu sözüni tamam kylyp, 40 ýigidi bilen perizady bilen hoşlaşyp, Nirdesiň Gürjüstan ýurt diýip ýol rowana boldy gidiberdi. Az ýörip, köp ýörip, birniçe gün ýol ýörip, şol gelşine Gürjüstan iliniň bir ýan çetinden inip gelady. Gelýän ýerinde bir eşeklije aksakgal babanyň yzyndan ýetdi. Munuň bilen salam-aleýk alyşandan soň aksakgal baba mundan habar sorady. How, inim, a nirlerden gelýäň, bu ýurduň adamyna meňzäňak, nä işler bilen biziň illere düşdüň? Bu babanyň halys-halla bir ak göwün, bir gowy adamdygyny bilip Kerogly, Al, baba, men-ä bir, bir kyn ýumuş bilen-hä gelendirin seň ýurduňa diýdi. Niçik ýurt? Niçik iş? Hawa, al men şu Gülruh jan üçin gelýän. Heý, oglum, kyn işe başyň goşan ekeniň. Sen Gülruh jan gerek bolsa, Saňsar baba diýerler munuň bagynyň bagbanyna. Şony eliňe alybilseň, Al, Gülruh jany eliňde göre-ga sen. Aý, bolýa. A, baba, sen nirä barýaň? Aý, men-ä obamyzda bir baý toýy diý, men şoňa barýan diýdi. O toýa menem elterlermi-ha? Aý, toýda-da nä, sen git, sen gal diýip, adam dalnap durýarlarmy? Ýör, bile barsak, bile barybereýli diýip, ikisi tirkeşip baryberdiler. Bular şol barşyna toýhanaň bir ýan çetinden inip geldiler. Ynha, görseler aty, özi bir gaýry nagyş ýigit ylgap gelip Keroglyň atyny tutdular. Arkasyndaky dutaryny görüp, muny bagşylaryň oturan ýerine eltdiler. Görogly esewan etse ýygnany bilen märeke ýygnanan ekeni. Bir topar bagşylar ynha bir uly tapjanyň üstüne ýygnanyp, sazlaryny eline alyp aýdym aýdyşyp, saz çalyşyp gelen märekäge hezil berip otyrlar. Göroglynyňam nä myhman bagşy diýip munam bir törräkden ýer berdiler. Bu bagşylar aýdymyny aýdyp, sazyny çalyp bolynça Göroglam ortadaky duran zatlardan garyn çöpüni aldy. Bir meýdandan soň Görogla gezek geldi, Al myhman bagşy gezek senden. Görogly eline sazyny alyp öňi bilen Aşgyn Talhyn namalaryndan, oň yzy Nowaýyň gazallaryndan, Rast soňundan Babam Gammar, Yşkyňdan, Ogulmeňli, Ylgar ýollaryna ýazdyryp goýberdi, munuň öňüne çykyp saz çalanam bolmady, aýdym aýdanam bolmady, Keroglydan belent bagşy bolmady bu ýerde. Senden belent bagşy bolmady diýip baş baýragy Kerogla berdiler. Kerogly aýdymy sowyp bolansoň, märeke göreş meýdanyna ýygnanyp ugrady. Jarçy boganda sygdygyndan gygyryp dur. Uly pälwan şaýlanan bolsaň çykyber. Emma orta çykan ýekeje pälwan ýok. Görogly oýlanyp durdy, janym. Biziň ýurtda pälwanyň köplüginden ýaňa guşak ýetmän azar berip durýar. Bu ýurtda nä pälwan ýokmyka janym? Gapdalyndaky duran aksakgaldan sorady, Häý, ýaşuly! Abi obaňda pälwan ýokmy, nebala orta çykan adam ýok diýdi. Munuň bir sebäbi bardy. Bu ýurdy baglap ýören bir uly pälwan bardy. Bi bäş-alty ýyldan bäri bu jelegaýlary baglap ýören pälwan eken. Köp wagtdan bäri özi arman edip ýören eken. Indi meniň bilen güýji deňräk bir pälwan sataşsa, şunuň bilen tutluşsam, şuny başymdan aýlaplar ýeriň ýüzüne gaýdyryp bir taşlasam, içim bagrym sowaýatda diýip köp wagtdan bäri arman edip ýören eken. Şu pälwanyň adyny eşiden pälwan orta çykyp bilmez eken. Hä, orta hiç pälwan çykmandan soň hälki aksakgal aýtdy, How, ýagşy ýigit! Aý, senem tüweleme bir kişiden gaýratyň, kaddy-kamatyň kem däl. Özüň kaddy-kamatyň, sypatyň, güýç-kuwwatyň gelen ýigit senem. Hany orta çyk, ýykylsaň-a ýer göterer. Al ýykylsam-a ýykylaryn welin, emma ýykan adama-da ölüm pellesini tutdyryn men diýdi. Göreşde öleniň gany soralmaýar, hany çyk orta. Ilata tomaşa gerek, çyk-çyky köp edenseňler Görogly guşagyny gowşadyp, dony çykaryp, telpegi çykaryp, ädigi çykaryp, bilekleri çermäp, baldyrlary düýrüp, ýeköýlügiň horazy ýaly orta arada köwejekläp gezip ýör. Munuň bu orta arada bu gezip ýörşüni gören ýaňky daýaw pälwan Keroglyny görüp, emma göwni ýetmän, gapdalyndaky duran şägirdine aýtdy, Häýt, şägirt, näme biziň ada-wazamyzy eşidip ortada gezip ýöräýdi? Bar bu pöwhe-zaňňar bulap ýöre çalt gaýt muny diýdi. Munuň bu sözem Keroglyň gulagyna çalarak ilik galar eken, Häý, zaňňar, meger özüň gelmersiň-dä hernä diýip, ýaňky şägirt pälwan bilen tutluşyp ötegidiberdi. Görogly ýaňky şägirdi zordan ýykan kişi edip, Dyzyny ýere degrip goýdy. Aý, muny görüp ýaňky daýaw pälwan märekäni iki ýana bölüp, şal hasyrdap gelşine sende ýok, mende ýok. Keroglyň guşagyndan tutup özüne bir tartyp o ýana bir çekdi. Bu ýana bir tartdy. Emma Keroglyny duran jaýyndan gozgabam bilmedi. Keroglam tap ýerden gögerip çykyp duran ýeke düýp güjüm ýaly sarsanagam zaňňar. Bir meýdandan soň ýaňky pälwan ýadap, derläp, Keroglyň ýüzüne gözläp, Al, Miman bagşy. Senmi da jadygöýçülik edip duran bolamy sen ýene? Aý, ýak, pälwan aga, biziň jadygöýçülik bilen, dogagöýçülik bilen, o zatlar bilen işimiz bolmaz. Sen ýöne bilenje emeliňden galmagyl. Aý, ýak, men emelim bolsa edip boldum men, diýdi. Onda gaýym durgul, diýip, Kerogly ýaňky pälwany özüne bir tartyp alyp, iki dyzyna mindirip, Ras döşe galdyryp, başyndan aýlap, aýlap, ras ýeriňem bir gatyrak ýerini saýlap, bir taşlady, ýaňky pälwan aşa düşen tana ýaly agzyndan ak köpük saçyp ýatyr. Muny görüp, bäş-alty sany ýaş ýigit, Aý, biziň pälwanymyzy öldürdi, hä, pälwanymyzy öldürdi bolşup Keroglyň Töwerek daşyna egrelşiberdiler. Haw, ýigitler, muň üçin hergiz gam çekmäňler. Meň ýykan pälwanym üç günden soň özüne gelýär. Oňa çenli kirpiginem gymyldatmaz. Aý, bolýa, haçan özüne gelse bolýa-da aýt diýip, iki aýagyndan, iki golundan tutup, jüýrägede bir igdäň kölegesinde ýatyryp goýdular, Toý gutarynça ýatyber şu ýerde diýip. Göreş sowuldy, ondan soň ýene jarçy gygyrmaga aýlanyşdy, Uly atlar dokuz mezil ýoldan gaýtjak. Kimiň aty ýüwrük bolsa getirip goşubersin. Bir ýaş oglan ylgap Göroglynyň gaşyna geldi, Aga, salowmaleýkim! Waleýkimessalam inim. Al tüweleme aga özüň-ä bir gözaýdyňa ýakyn ýigit ekeniň seniň. Sen ozaly bagşyň baýragyny aldyň, pälwanyň baýragyny aldyň, atyňam ýaman satallygrak görünýär, şu atyňy maňa berseň. Şu aty men bir çapyp gelsem aga ýüregimde arman galmazdy, geleli bäri arzuw edip daşyna ot-suwuny berip özüm şuň ýörite şuň diýdi, hyzmatynda gezip ýörün şu atyň diýdi. Gel bir ýaş oglanyň göwni synandan şeýtanyň boýny synsyn. Al inim bu ata minenden soň muny debsijegem diýme, gyssajagam diýme, gamçy çaljagam diýme, hawa başyny çekjegem diýme, Şu atyň üstüne saman oturyp gelibilseň bolýar oglum. Hawa, Gyratyň hasiýetlerini bu oglana düşündirip, ak patyýany berip, bar, Alla ýaryň bolsun. Oglum diýip, ýaňky ak patyýany berip ugradyp goýberiberdi. Bu oglan beýleki atlara goşulyp, şundan gaýdybersin. Özüňe belli dokuz mezil ýolam bir ýakyn ýerem däl. Gyrat janawer birki mezil ýol geçenden soň öz ýanyndan özi oýlandy. Men ozalky geçip gelen ýolum az ýolmy? Ýene munça ýoly geçip ýa pitaýlarda meň itim azaşypmy? Ýoly dogrulagada gaýdybereýin-dä diýip, Beýleki atlardan birki mezil öňe saýlanaga-da, birki depe aşandan soň, raz ýoly ortalap gaýdyberdi, yzynda çalja tozan galdy. Gonanyny gol bildi, göçenini ýel bildi, adamzadyň, heýwaratyň muňa gözi ilmedi. Iki sagada goýman dokuz mezil ýoly Gyrat janawar alyp geçip gelip dur. Toýhana geldi. Haý, toýhana gelensoň daşyna egrelişiberdiler. Haý, oglan, hany ýoldaşlaň? Aý, ýoldaşlamam yzyrakdan gelýär. Ýoldaşlaryna ýarym sagat garaşdylar, bir sagat garaşdylar, bir ýarym, iki sagat garaşdylar, emma ýoldaşlaryndan derek tapmadylar. Ondan soň halkyň göwnüne güman gidip, birde ýarym galjagrak ýigitler, Haý, oglan, sen ýene Sen ýene beýle hatlardan öňräkden gaýdyberen bolma. Ýa orta ýoldan gaýdyberen bolma. Hem dogryňy aýtgyl billerge diýdi. Özüňe belli ýaş oglan ras gyssabrak bir zat diýseň gorkunjyna dogrujasynam aýdaýýa. Al agalar men şu ata bir minenimi bilýän. Birem gelip düşüp duranymy bilýän. Bu atyň şamalyndan ýaňa gözüňi açar ýaly däl mul. Hälem bu at akylly at eken. Meni bir baýyp gaýry ýurtlara alyp gaçyp Gidibermän ýene öňküje äkiden ýerinje getirdi bi men men häli şuňa şükür edip durun seň baýragyňyzam özüňe nesip etsin beýlekiňem özüňe nesip etsin diýe. A bu oglana jan gaýgy. Aý bu gelşiň bilen saňa baýrak ýok ha saňa baýrak ýok bolşuberdiler. Bir meýdandan soň beýleki atlaram geldi, atlary goýberen eminem geldi. Eminden soradylar, Haw emin, a Miman magşyň aty ýaman ir geldi-ä, ýa orta ýoldan goýberiberdiňmi ony sen diýdi. Ho, Miman magşyň aty eýýäm geldimi, geldi. Wä, men ony öz atlarymyzdan yzrakda gelsin bir gaýry ýurduň aty diýip ony men birki tanap goý yzrakdan goýberipdim men ony diýdi. Içigaraçylyk, göripçilik, bahylçylyk diýen zat şo döwürem bar eken. Emin şeý diýenden soň gep gutardy, atyň baýragy 500 tümen tylla, bir ýüpek don, bir ýorga ýap eken. Görogly 500 tümen tyllany horjunyň gözüne taşlady, ýüpek dony egnine geýdi. Ýorga ýabynam at çapyp gelen ogluna berdi, bu-da mes bolup gidiberdi. Görogly toý sagaman sowyp, öz başyna bir ýoldan gelýär erdi. Aý, oňa çenli nä özüňe belli gün batyp gögeýinem ýygylan eken. Gün batandan soň Görogly oýanyşyp gelýär, janym indi bir hudaýlykly bende bolsa, şunuň öýünde bir gün dem-dynç alyp, ertesi azan bilen ýene ýol ýöribersem, bu garaňkyň içinde ýat ülkelerde, ýat illerde kimden ýol soraýyn, kimden il soraýyn, ahyr bir hudaýlykly bende sataşsa, şuňkuda bir gije bolup bolsaň ýöribereýin-dä diýip, Öz ýanyndan öz pikir edip gelýärdi, Ine göwün açygyň ýol açyk diýenleri. Hawa, biziň Tuwak agamyz ýaly ýaşy ortadan agarak bir kähuda bir ýaşuly adam bardy. Ylgap gelip gyrat jylawlap tutup duruberdi. Haw, Miman bagşy, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Al inim men şu toý eden baýyň içki diwan begsi men. Şu ýigitlere myhmanlaryň elini ýuwdur, saçak elt, nahar elt. Köp hyzmatlar buýrup men diýdi. Seniň bilenem kän kepleşmäge wagtymam bolmady, kepleşibem bilmedim. Tüweleme özüň bir şahandaz, bir gowy ýigit ekeniň. Hany indi şu gün meňkide bolsaň, ras bir berre toklym bar, şony soýup saňa hyzmat etsem. Ertesi ýene gyssag işiň bolsa gidiberseň osaň diýdi. Äý, ýagly gowurma Keroglyň gözüniň öňünden geçdi. Aý, bolýar aga! Kerogly-na özümiz ýaly bir ýere ýör diýilse ýak diýen ýigitlerden däldi. Munuň yzyna düşüp ýöriberdi. Bardylar bir uly howla. Bäş-alty sany raz ýetişen oglanlary bar eken. Häýt, oglanlarym, derrew berre toklyny kaklaň diýdi. Bolýa diýip, oglanlar atasynyň aýdanyny edip, Berre toklyň damagyny çalyp, derden çykaryşyp durlar. Keroglam oňa çöl atyny ota suwa goýberip, meýdana çykyşdyryp gelip, içeri girjek bolyp duran wagtynda bi ýigitleriň edip duran işini görüp, Haw, oglanlar! Bizler ir bilen-ä toýa gelip, aýdym aýtjak diýdik, göreş tutjak diýdik, at çapjak diýdik, bir toýdanam idili oňly edinen zadymyz bolmady. Iýip-içen zadymyz kän bolmady. Al ýigitler biz siz bu haçan muny derden çykarjak, haçan muny duzlajak, haçan börekligini, palawlygyny, çorbalygyny öz başyna kaklajaksyňyz. Biz oňa çenli çydam edip oturybiljek däl ýigitler diýdi. Al şu derden çykan ýerini o ýanyna bu ýana bir duz sepişdirägede köze o ýany bu ýany çalarak daglagada getiriberiň galanyny özüm şerap bilen bir zat ederin ony diýdi. Keroglyň. Aýdyşaly ýigitleriň nä derden çykan ýerini kesip alagada o ýany bu ýany bir duza degrip çalaragada köze o ýany bu ýany daglap getirip otyrlar. Göroglam getirilen tabagy boşatman yzyna goýberenak. Gep keltesinde ýagşy oglanlar soýup gutardy, Keroglam jalyň goýşuny iýip gutardy. Hemme zatdan meýmes bolanlaryndan soň öý eýesi aýtdy, Al, myman bagşy, hany şu, şu biziň ýurdumyzdaky ýaly kada-kaýymlar, şular ýaly toý-tomaşalar siziň hem ýurduňyzda bolýarmy? Elbetde bolýar. Eýse öz ýurduňyz bilen biziň ýurdumyzdaky däp-dessurlary deňeşdirip maňa bir nama aýdyp berseň niçik bolýar? Pah, pah, özi şu wagt nama gelip duran wagt şuň aga diýip, Kerogly öý eýesine gözläp, ýolum düşdi Gürjüstanyň ilinden iller bar biziň ile meňzemez. Seýran etsem bakjasyna gülüne güller bar biziň güle meňzemez diýip, gadym Wegelýar diýen heňe getirip bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Ýar ýolum düşdi Gürjüstanyň ilinden. Illeri bar biziň ile meňzemez geleý gögel ýawry. Aý seýran etsem bakjasyna gülüne, gülleri bar biziň güle meňzemez gelaý gögel ýawry. Ýar gara gutna geýer ýegni düwmelewi. Hä gözelleri bir-birinden öňmeli gele. Hä hä heý gözel ýar eý haý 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 haý. A begleriň bar tarypyny diýmeli geleý gözel ýar eý. Hanlary bar Öwez hana, ha meňzemez gela, ho, gögel ýar. Ho, gögel ýar. Eý, gögel ýar. Te, hu, te, hu, gögel ýar. Hu, te, hu, gögel. Eý, gögel ýar. Aý bahar bolsa güllerini tirerler. Başlaryna sury telpek Geýenler geleýin we gelýär eý haý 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 haý. Atlananda nida nida diýerler dilleri bar biziň dile meňzemez gelaý we gelýär eý. Höwes bilen al şeraplar içmeli, At oýnadyp daşgyn çaýdan geçmeli Gelaý gögel ýaly. Aý Görogly begiň çebilden uçmaly Geleý gögel ýaly. Hä billeri bar biziň bile meňzemez gela ho gögel ýar ho gögel ýar eý gögel ýar te hu te hu gögel ýar hu te hu gögel aý ýene bir gezek gögel ýar eý gögel ýar bu sözüni tamam kyldy, Pah, pah, dilleriňe guwan Miman bagşy, dilleriňe guwan Miman bagşy! Ine, Kerogulda gep gytmy, söz gytmy, nama gytmy, saz gytmy. Şol aýdym-saza, gepe, gürrüňe, rowaýata güýmäp oturyşyna bir ýandan daňam agaran eken. Al indi aga maňa jogap berseň men öz öz işim bilen öz ýoluma ýöribersem niçik bolar? Al inim şu saz çalyşyňa görä, şu gep tapyşyňa görä, şu nama gaýryşyňa görä näçe gün meňkide miman boljak diýseň günüňe bir jarly soýup hyzmat edeýin saňa diýdi. Aý ýak aga meň ýolumdan goýma. Aý bolýa olar ýaly gyssag işiň bolsa saňa jogap. Al miman bagşy ýolda yzda gerek bolar diýip muňa azyk harajat kemsiz tutup berip. Ondan soň atyna özüne bir laý bir laý sylag serpaý berip Kerogla jogap berip munuň bilen allaýarlaşyp al yzyňa gaýçyn ýene ýoluň düşse biziň öýe-de bir degip geç diýip munuň bilen hoşlaşyp galybersin. Kerogly beg gyratyna garyp bolup Nirdesiň Saňsar babaň howlusy diýip ýol rowana boldy gaýdyberdi. Şol gelşine ondan-mundan sorap-idäp Saňsar babaň howlusyny tapdy. Howlyň edil gabat garşysyna gelenden aňyrdan gygyryp geli öňünden gatnaşykly adam ýaly. Haý, Saňsar baba öýdemisiň how? Öýde bolsaň daş çyk how, salowmaleýkim diýip öňünden gatnaşykly adam ýaly sähraýylyga salyp gygyryp gelýär. Saňsar baba içerde oturan ýerinde oýlandy, Wä, janym, bu sähraýy zaňňar kimkan aýtdy? Kimem bolsa munuň habaryny almak gerek. Ylgap meýdana çykyp, gapyny açyp, esewan etse, edil gabat garşysynda atly-ýaragly, dolly telpekli, murtlaryny ýeňsesinden çatybermeli bir gerçek goç ýigit dur. Saňsar baba munuň ýüzüne çiňňerilip, çiňňerilip serediberdi. Heý, baba, arşa çykjak horaz ýaly nebere jekjeriliberdiň? E, köneden galan ýitiňmidim men? Al inim onyň-munyňy bilemak dogrymdan geleými diý, dogryňdan gel. Dogrymdan gelsem Çardagly Çandybilinde Kerogly beg diýen bir är döräpdir diýip eşidýän. Meger ýeriň ýüzünde iki bolsa, biri ýeke bolsa edil özi sen diýdi. Bildiň baba, haý bilen bolsam Gyrat derrew seýishanada bend edip gir tama diýdi. Kerogly Gyraty seýishanada bend edip otuna-suwuna goýberip, Ondan soň öz içeri girip Saňsar baba bilen bir çeýnek, bir çeýnek çaý içdiler. Ondan soň Saňsar baba mundan habar almaga geleşdi, Al Kerogly jan inim biziň ýurtlara nä iş bilen gelip ýörsüň, nä iş bilen biziň ýurda düşdüň? Al baba menä şu patyşanyň Gülruh atly bir owadan nazenin gyzy bar eken. Şuny Öwez jan ogluma alyp bermek üçin men ýörite şoň yz soragyna düşüp gelşim şu diýdi. Pah! Pah, tüweleme sen oglum ýa seň eneň weli, ýa ataň weli, ýa özüň weli, ýa Welleň obasynyň bir gyrasynda oturan ýeriň bar seniň. O niçik? O niçigi sen, ol sen ozaldan sähedini oňaryp gelen oglan ekeniň sen. O-na! Al, patyşa ýedi ýaşardan 70 ýaşara erkek göbekliň jemini alyp awa şikara gitdi. Al, bir aýdan geljekmi, ýarym aýdan geljekmi belli däl. Sen diýdi, arkaýyn şo gyzy Galasyndan al-da, alyp gidiber. Äý, baba, men gyryp-gyrjaşdyryp ýörjek däl, maňa hilesini salgy ber, hilesini. A babaň gowuny tapsaň, saňa hilesini salgy berýä-da. A babaň gowuny näme bilen tapylýa? Aý, şu güle teňňe tylla gezek geldi, teňňe tylla diýip, synyny ýazyberdi. Al, baba, synyňy ýazmasaň-da saňa az berjek däl, 40 teňňe bersem bolýamy? Ýak, bolmaýar, oglum, diýdi. Ýene bir 40 teňňe beren, äý, ol çaý puluna-da ýetmeýär-ow babaň, diýdi. Ýene bir 40 teňňe beren, äý, oglum, bir garry adamy kyrk-kyrk diýip oýnap oturmasaň-a, seniň ýaly ýaş ýigitde teňňe tylla köp bolagam bolýar. Berseň-ä düzüwräjik ber, düzüwräjik, diýdi. Atyň baýragy 500 tümen tyllany jagyrdada-da aksakgalyň öňüne dökdi. Ömründe bular ýaly köp teňňe tylla gözi düşmedik aksakgal gözleri alypsataryň gözi kimin hanasyndan peträp çykara gelip, Pah, pah, oglum indi bir zat bolsa bolar eken. Boldy indi şü. Bu babanyňam ozaly asly deregi Çardagly Çandybilinden eken. Görogly beg ýaş oglan wagtynda atasy Jygaly beg bilen Üçgümmez dagynda gezip ýören wagtynda Leke patyşa Hüňkar patyşa Çar dagly Çandybiline alamançylyk edende Saňsar baba bularyň eline ýesir düşüp gaýdan eken. Munam gyzynyň bagynyň bagbany edip goýan eken. Gul myrady gaçmak diýenleri, haçan-da bolsa biz öz ýurdumyza aşyp bolmazmykak diýip. Köp wagtdan bäri arzuw edip ýören ekeni bi. Ine Saňsar baba geldi oňaý. Baryp bazara baryp bäş-alty sany iner satyn alyp, hojalyga gerek bolajak zatlardan satyn alyp, satyn alyp, kiçiräge-de göçüni Çardagly Çandybile ugratyp goýberiberdi. Göçüm daşrak gitsin diýip Keroglyň ýanyna gelip ýene bir käse çaý içdi. Al ondan soň aýtdy, al oglum şu ýoly görýämiň şu dogry ýoly, hawa görýän. Şundan göl ilerligine gidiberseň, ýol iki ýana aýlanar, çep tarapa gitme, sag tarapga git oglum diýdi. Sag tarapyňda bir ulakan köşk gözüňe gonak berip durandyr. Al köşküň içine nähili girjegiň-ä ony özüň bilýäň, muňa guş bolup uçup giräýmeseň-ä girip bolmaýar oglum. Derwezesem goladan ýasalan bu galanyň diýdi. Al emelläp içine girersiň, 30 ýyldan, 40 ýyldan bäri gysyr gezip ýören 360 sany kenizi bardyr diýdi. Men bir garry adamam bolsam, o ýerimden çümmükleşdirip, bir ýerimi tutuşdyryp, aý bizar peteňimi çykarýarlar, ahyrynda zada bolmaýan men diýip, zordan bulardan boýumy satyn alyp gaçyp gaýdýan diýdi. Seniň ýaly çynar ýaly, murtlaryny ýeňsesinden çatybermeli gerçek goç ýigit tapasa olar diýdi, diri çykarajagyny bir Hudaý bilýär. Bar emelläp mundan hem geçdiň, geçeňden soň 9 gat saraý bardyr. 9 gatyň birinji gatynda Hopnyşan diýen dogagöý, jadygöý ýeňňesi bardyr. Al şu Gülruh jany öz esewan edýändir şuny. Şunuň göwnüni tapyp bilseň-ä Gülruh jany eliňe çykaryp berer. Eger göwnüne ýetip bilmeseň, äý doga bilen, jady bilen seniň tüýsüňi üýtgedip ite öwrer, eşege öwrer, äý garaz idil zada etmez seni diýdi. Al oglum onda işiňi Allaň bolsun diýip Kerogly ak patyýany berip baba nideniň Çardagly Çandybil göçi bilen gaýdybersin. Kerogly ýene bir käse çaý içip dem dynjyny ganymat alandan soň ýaraglaryny atyny şu aksakgalyňkyda goýup aý bir gyz gelniň ýanyna barsak gep tapman durkak gepbaşy bolaýýa. Şu sazymy alyp gideýin diýip dutary arkasyndan asdy gaýdyberdi. Şol gelşine Gülruh janyň köşgüniň daşyndan aýlandy, dolandy, aýlandy, dolandy, emma muňa girere deşik tapmady. Görse bir suw öten tokurtga bardy. Bärsinden urdy böwedi suw şaglap aňryk geçdi. Ärogly tokurtgaň içi boşandan soň dutary tokurtgaň içinden aňry zyňyp goýberip özem itiň tokurtgadan geçişi ýaly sümülip, sümülip zordan geçdi aňyrsyna. Çykan ýerem edil serhowzuň boýy bolsa nätjek. Ine, serhowzuň boýunda, serwi daragtyň saýasynda, rast tapjanyň üstünde hälki Saňsar babanyň aýdýan çorlary, kenizleri ammaryň üstüne suw kädi ýatan ýaly düňderilişip, düňderilişip, oýly, çukurly, belentli-pesli bolup ýatyrlar. Kerogly kimsinden bukup ötdi, kimsinden böküp ötdi. Şol barşyna 9 gat saraýyňam bir ýan çetinden ýetip bardy. Gel munuň bärsinden barlap aňyrsyna ýetibilmän ýörmän şu dokuzynjy gatyny açaýyn şunuň diýip. Dokuzynjy gapyny açdy. Açan gapysam Gülruh janyň ýatan otagy eken. Gülruh jan ras dokuz gat çymylganyň üstünde. Üstüne-de ýukarak körpäni çekipdir. Daňdanyň çygyna açylan bägül kimin derjigip, otaga ýalyp, Ýalyp şöyle salyp ýatyr. Görogly beg näme muny görüp durup bilýärmi zaňňar. Elinde saz dilinde sözi. Geldi han mert ogly geldi oýan ha patyşanyň gyzy. Demir dolly habar aldy oýan ha patyşanyň gyzy diýip gadym Ärsaryň gyzyna getirip bäş keleme söz aýt dur gör bak näme diýýär. Geldi ha mert ogly geldi, ogly geldi, ogly geldi. Oýan ha patyşanyň gyzy dagy. Ay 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 Demir dolly. Demir doly habar aldy boý Oýun-ha patyşanyň gyzy. Ýola çykdym men ýollanyp, ge ýollanyp, ge ýollanyp. Haý Öwezjan galdy aldanyp, haý. Galdy ýüzmüň, galdy ýüzmüň hyýallanyp, oý-eý, oýun-ha paşan ezizi. Dag başyndan şeýler geldi, şeýler geldi, şeýler geldi. Hatardaky nerler geldi, Hel boýundan. Kerogly dek, Görogly dek ärler geldi, Boý-eý, oýun-ha patyşanyň eý gyzy. Aý, Görogly dek ärler geldi, Oýun-ha patyşanyň eý, a gyzy. Göz owadan, göz owadan, eli çeper boýy, çeper ärsalyny. Görogly dek ärler geldi oýan-ha patyşanyň gyzy. Görogly bu sözüni tamam kyldy. Emma Keroglyň bu sözüne bu gyz tisginmedem. Kerogly namasy bilen bolup durubersin, indi habar munuň Hopnyşan ýeňňesinden araly. Hopnyşan ýeňňesi çalarak dükürdigiň baryny bilen ekeni, emma bimahal çaga kimdir diýeň. Kenizleň birde ýarymdyr-da, Gülruhjanyň hyzmaty bilen girip-çykyp ýörendir-da diýen güman bilen galan eken. Bir meýdandan törki otaglaryň birinden aýdymyň, sazyň, dutaryň sesi geliberdi. Zalym biniçik wakyýa bolduka diýip ylgap gelip Gülruh janyň ýatan otagynyň gapysyny açsa, ine Gülruh janyň baş ujunda çynar kimin, murtlaryny ýeňsesinden çatybermeli bir gerçek goç ýigit alypdyr eline dutary agzyny petige tutup aýdyma zowla diýip dur. Munuň aýdymyny soňlaryna garaşyp durubersin. Kel oglam aýdymy soňlady. Oňa çenli Hopnyşan peri gapydan gözläp duran ýerinde, Häý, zaňňar, hany biýana ötmän-ä bilipsiň, yzyňa-da bir çykybiläýseň sen. Görogly gaňrylyp, gapa esewan etse, gapydan bir gelin gözläp dur, munuň Aý diýseň agzy bar, Gün diýseň gözi bar. Gaşlary gyýlyp duran, gözleri süzülip duran, ýaňaklary hal-hal, menek-menek, pisse-pisse, zire-zire, burçak-burçak derläp duran, egin diýseň terezläp duran, el diýseň aşykla düşüp duran, bil diýseň üzülip duran, her budy bir gujak baldyrlar digir ýaly, ökjeler teňňe ýaly, ýaňaklary gunça ýaly, mämeler tüňçe ýaly, 18 örüm saçy ýere degip, edil goçuň şahy kimin yzyna gaňtarylyp duran eken. Ýüzi-gözüne rez almaz pula suw berlen ýaly. Munuň gözleri Keroglyň içinden bagryndan parran-parran geçiberdi, Göroglyň endamynda bir galdyratma peýda boldy. Janym şo Hopnyşan diýen dogagöý jadygöý ýeňňesi dämika şu? Ýene meni doga bilen, jady bilen tüýsümi üýtgedip ýören bolmasyn diýip, o ýerini, bu ýerini, ýumşagragada ýerlerini çümmükleşdirip görýär, ýak, görse öňki durşy. Gel, bu meni üýtgetmäkä men muny, munuň haýyny alaýyn. Şu gelin-gyza ugruna köýdüm, men seni söýdüm diýip, şuňa bir agyz, ýarym agyz söz aýtsaň, ýürek-bagry erigen bolýardy hemişe. Gel, şuňa-da bir nama aýdaýyn diýip, Kerogly eline sazyny alyp, Seriňe döneýin gül ýüzli ýarym, gel ikimiz zowky-sapa süreli. Saňa pida bolsun bu şirin janym, ýar ikimiz bileje döwran süreli diýip duran eken. sapa süreliýew, süreliýew. Saňa pida bolsun bişirin janym, Gel ikimiz zowky sapa süreliýew. Aý owazaňa geldim seniň gaýybana, gaýybana, Ýakma meni yşk oduna perwana ýeý, perwana ýeý. Bir gedaý eýleýip kylma diwana, Ýar ikimiz bile döwran. Jan üçin Gürjüstana geldim Gülruh jan üçin ey jan üçin ey Her cepalar çektim senden jan üçin Melikimi dokuza baz Aý Köroğlu beg sygyr kadyr Allah ey Allah ey Allah ey Allah Allah Bil bagladym bir ýaratgan suhawna Senden menden bir at galsyn nyşana ey Gel ikimiz dokuza pas Aý senden menden bir at galsyn nyşana ýar Gel ikimiz zowky sapaýy. Ak süreli alsan eý, çalsan eý. Hä. Hä. Gel ikimiz zowky sapa süreli, Ýar ikimiz bile döwren. Gel Ýar ikimiz bileje döwran süreli diýdi. Hop Nyşan peri Göroglyň namasyny diňläp durup, Haw, ýagşy ýigit! Namaň ahyrynda Göroglyň ady geldi. Sen nirde görüp ýörsüň ony diýdi. Baý-bow! Sen häli nirde gördüňini gezip ýörsüň, edil Kerogly begiň özi bolsak nätjek? Wä, Çar dagly Çandybilinde Görogly beg diýen är döräpdir diýip eşidýäs. Atarmanlykda, çaparmanlykda, aşly-nanlykda, batyrlykda deňi-taýy ýok diýip eşidýäs. Çynmy şol, çyn? Eýse Görogly begiň didaryny görmäge köp wagtdan bäri zar bolup ýördük. Pah, pah, özi Alla oňuna salsa, özi edil gabat garşyňa maňlaýyňa getirip goýaýan eken-ow diýip, gözleriniň egremçesini güldürip goýberdi. Kerogla-da gerek şu. Gapydan boýnuny sozup duran gelniň saldy boýnundan tartyp özüne alyp birýan gulagy-sulagy agzy-burny bilen Kerogly agzyndan salady. Äý ýaňkyny dişläp, bogup, gysyp alyp barýa. Oňa çeýli Hop Nyşan periniň beýleki ýaňagam Keroglyň agzyna jebis gelen ekeni. Kerogly özüňe belli işdämen ýapyşan ýigit. Ýaňky her gezek tem demine dartanda Hop Nyşanyň periniň ýüzi Keroglyň agzyna girip, ýene yzyna çykýar. Ine, bir meýdandan soň Keroglyň mähri gany iýip dur. Şol wagtynda Hopnyşan peri Keroglyň ikeginden rak ipderip goýberdi. Kerogly götdünjekläp gelşine diwaryň bir burçuna gülçje syrty degady. Ýene gelýä, Hopnyşan jan bu-da bir oýnuňmy diýip. Äý, zaňňar ötme bäri indi şo ýerden diýdi. Hä, bolýa. Ötme diýseň ötmes. Al, sen ne bela tanapdan boşanan tana ýaly dogry gelip sokjyberdiň. Wah, ozal özüň aşykdyrys diýdiň. Bir görmäge zardyrys diýdiň. Onsoň bizdenem eleşdirme biziňem öýden çykanymyza bir hepde boldy, özüň ýalak bir ýylmanagrak naçar sataşmalymyka diýip köp wagtdan bäri arzuw edip ýördük bizem. Bizden eleşdirme diýip dur. Al Görogly beg, seniň bilen şu ýerde bir iş gursagam bolman durjak däl. Ýöne ol iş bolandan soň ikimiz bir aýdan, ýarym aýdan görüşip durmasagam bolmaýar. Sen işiň bitenden soň bu töwerekde ýa durýaň, ýa durmaýaň. Gel ondan ikimiz kyýamatlyk dogan bolaly diýdi. Wah, köp wagtdan bäri özüm kyýamatlyk dogan bolmaga adam tapman ýördüm. Gel bolsak bolaly diýip ikisi kyýamatlyk dogan okuşdylar. Ondan soň Hopnyşan periminden habar soramaga aýlanyşdy. Al, Kerogly aga, bu ýere nä iş bilen gelip ýörsüň? Aý, men-ä şu Gülruh jan üçin geldim. Wah! Ozalda aýtsaň bolmaýam ahyr bular ýaly iş bilen gelen bolsaň. Hä? Näme boldy? Wah, sen ozalda Gülruh jan üçin gelenligiňi bilende, seniň bilen dogan okuşmazdym diýip, buduny şapbatlap aglamjyraberdi. Kerogly aýtdy, Dogan bolanyňa puşman edýän bolsaň, onda ýaňky taşlan işimize başlabereýli bolmasa diýdi. Aý, ýak, indi men saňa doganlygymy berjaý etmesem bolmaýar. Hop, Nyşan peri galanyň derwezesiniň açaryny Keroglyň eline berip, Al, Kerogly aga, bar, gyratyňy äkel. Kerogly nä, tap öz bagy ýaly özi açyp, özi ýapyp, hawa, hemme ýaraglaryny dakynyp, şana lybaslaryny geýnip, gyratyna atlanyp geldi. Gülruh janyň burnuna beýhuş dermany tutdular. Al! Tap ýurduňa barynça indi demini çykarman ýatyn boldy şu diýdi. Aý bolýa. Gülruh janyň ýatan düşegi-düşegi bilen birlikde gyratyň syrtyna ýükläp, Kerogly Hopnyşan peri bilen allaýarlaşyp ýöriberdi. Birden esewan etse derwezäni ýarym açyp Hopnyşan peri yzyndan intizar gözleri bilen seredip dur. Gel, jomartlyk bizden galsyn! Diýip, yzyna aýlanyp gelip, Çyn söýermen Hopnyşany hemmäge Alla ýar indi. Bizge berdiň Gülruh jan, nä dileseň taýýar indi diýip, Hopnyşan perige gözläp bäş keleme söz diýen gör bak näme diýerka. Çyn söýer men hop nyşany ýa haýreý Hemmäge Alla ýar indi ehi weý Bilge berdiň gül jany Nädilesem taýýar indi Ajaýyp uzyn gollaryň, Saýraýar şirin dilleriň. Aý açyldy bagda gülleriň, Gyş gülleriň bahar indi. Ýar gyratym daglardan ýetdi, Pirlerden keramat ýetdi. Hop nyşan ýagşylyk etdi, Ölinçäm minnet davryndy geldi. Talgadynda, mydam gezsem-ä söhbetinde. Her ogul aýdar geleý hyzmatynda, eý, tä men ölinçäm baryn. Men gurbany heý, heý, aleý, heý. Bir gyz bilen eý bir juwanyň Gelleý bir gyz bilen bir juwanyň Heleý saçy aýagyna düşmüş. Görogly beg bu sözüni tamam kyldy, Hopnuşan periem mundan minnetdar bolup galybersin. Kerogly, guşuňy alandan sal diýerler diýip, Gyratyň jylawyny Çar dagly Çandybile tarap deňläberdi. Birnije gün ýol ýöridi, şol barşyna Sapa dagynyň beýik gerişlerinden aşyp bir jülge bilen gelýärdi. Ozal Gyratyň 24 dürli ýörişi bardy, 25-nji dürli ýöriş tapdy. Öz ýurduna gelenine begenipmi, ýa bir iş bitip gelenine begenýärmi, Gyrat janawar 25-nji dürli ýöriş tapdy. Şu wagt munuň sagrysynda bir käse süýt goýsaň gaýmagam bozuljak däl. Göroglam Gyratyň ýörişine mes bolup gelýärdi. Öz ýanyndan özi oýlandy. Birden janym bi gyzdan habar alman gelýän bir körpäň bir burçy burnuna dykylaga-da, o ölüp galyberen bolmasyn. Mundan habar alaýyn diýip gaňrylyp yzyna gözlese, ine, Gyratyň ýelginindemi, ýa dag howasynyň sergin şemalynamy, Gülruh janyň ýüzüne örtülen körpäniň bir ýan burçup serpilip açylyp, gelen ýoluna ýalp, ýalp şöhle salyp gelýär. Ynha, örümden galan bir puşta saçam ak ýüze dökülen ekeni. Ak ýüze gara zülp düşse nähili görünjegi özüňize mälim. Görogly şu ýerde gelen ýerinde göwnüne şeýtan gulgula salyp, Wah! Bu gyz asyl biziň ýaly gerçek goç ýigide mynasyp eken-ow. Bar munuň ýoluna gyrat-da sadaka bolsun. Munuň ýoluna mal-dünýäm, genji-hazyram bary sadaka bolsun. Perizadam bar ýokarasa ýurduna gitsin. Aý, Öwez jana nä Osmanlyny çapmaga gidene bir sirkeli tapylmaýmaýdy oňa diýip, barýan ýerinde göwnüne şeýtan gulgula salyp, saz elinde, hawa, söz dilinde, Sapa dagyň sergininde öwser gara zülpüň seniň. Menden başga kimsäň bardyr towsar gara zülpüň seniň diýip, barýan ýerinde bäş keleme söz aýdyp barýar, gör bak näme diýýär. Ýoly sapagdan gele. Sergininde öwser gara zülpüň seniň. Menden başga kimsäň bardyr dad eý towsar gara boý zülpüň seniň. Alyp geldim eý uzak ýoldan Jerellije boý suwsuz çölden Gähi sagdan gähi soldan Towsar gara eý waý zülpüň seniň Oý gelse seniň Gyrat münüp eý gadam adam, Şirin lebleriňden dadam, Ak ýüzüňde badam badam, Towsar gara boý zülpüň seniň. Gyratym girse eý meýdana, Emsem lebiňe eý gana gana, Ýar taparman Öwez jana, Towsar gara boý zülpüň seniň. Oý gelse seniň. Ýar eý. Säheriň şamaly öwser, Gamzaň ýürek bagrym keser gelew. Aý al ýaňakda gülgün öwser, Öwser gara zülpüň seniň eý, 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 Ýar didaýrew, Ýar gamhor eý. Ýazlasam ýaryňy bagynda, Gyşlasam göwsüň agynda, Sabanyň sergin çagynda, Eý, waý, towsar gadam boý, Zülpüň seniň. Aý Arabat meýdanynda ýörir, goç ýigit legninde durar. Gaýt Kerogly piriň urar, gaýtdym galeý, al-eý, çal-eý. Eý, zülpüň seniň geleý, hoý, eheý. Hey! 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 Ya İskender Ýa didar eý gamhor eý. Görogly bu sözüni tamam kyldy. Namanyň ahyrynda Goç ýigit lebzinde durar, Arabat meýdanyna ýörir. Gaýt, Kerogly piriň urar, gaýtdym gara zülpüň seniň diýip, ýene ýola gelip dogrulanyp sürüberdi. Az ýörüp, köp ýörüp, birnije gün ýol ýörüp, şol gelşine Çardagly Çandybiline geldi. Çardagly Çandybiline gelip, Gülruh janyň burnuna huşuna getirýän derman tutdular. Gülruh jan asgyryp, üsgürip özüne geldi, gözüniň düşenem Kerogly boldy. Aý, görse bir gerçek goç ýigit maňlaýynda dur. How, ýagşy ýigit saňa kim diýrler diýdi. Maňa Kerogly beg diýrler. Wä, Kerogly beg diýip adyňy, owazaňy eşidib-ä ýördük. Meni ýerimden gozgan senmi? Hawa, men. A men nä özüňe heleý edinip aljakmy? Ýa satyp pulumy iýjekmi? Ýa birine berjekmi? Dur şo ýerde birine berjek sen. Kime berjek? Aý Öwezjan diýen bir gowy oglum bar, şoňa berjek men. Gözüm bilen görmesem razy bolmaryn diýdi. Öwezjanyň başyna raz şar gara silkme telpek geýdirip, egnine gyrmyz don, raz sagry ädik geýdirip, tamamy ýaraglaryny dakyndyryp, Hawa, Gülruh janyň gaşyna getirdiler, pah, pah, aý, Öwez jan, ýalpyldap duran oglan özüňe belli. Gülruh janyň muňa gözi gidip, haý, haý, Kerogly aga, menem näçe wagtdan bäri enem-atam meni beýdip eljiredip sakladylar. Menem indi bir äre ýararlyk wagtym boldy. Meni bu wagta çenli Sakladylar, indem beýdip meni eljiredip saklamazlar. Iru-giç birine äre bererler. Ýöne kime berselerem şu Öwezjan ýalak gerçek goç ýigide bir bular ýaly owadan oglana bermezler meni. Al şonuň üçin men o dünýe bu dünýe senden razy. Şu ýerde bir işan magtym tapyp gelip, Gülruh janyňam razylygyny alyp, Öwez jan bilen Gülruh janyň ikisine nikaýy musulmançylyk bilen nika gyýdyryp, Bular maksat-myradyna ýetirdi, ýagşy ýetip myrada, ýaman galyp bu ýerde golda galyp näme boljak, hemme ýetip myrada. Toýlarymyz toýlaşyp, ellerimiz ýaga bulaşyp, hemişe her kimiň öýüne kejebe gelip düşüp, birek-birege toýa gatnaşgaýmaz, ýalan ýygnaýan ilseňiz toýlaryňyza buýursun, bissimilla, Allahu ekber.